döwresinde ýa-ni jenayet iş ettirilenler ýa jenayet iş edenler ne şolaň geljegi täze Türkmenistan gurulanyna şoňa guruljak döwrüne şoňa garşy gelen adamlardan birazrak geňilerek bolmaly diýende misal üçin iň agyr jeza şol täze Türkmenistanda geçiş döwrüne şoňa garşy çykyp şoňa garşy çykjak bolýarlarynky has agyr jeza bolmaly. Olaryň çagylary bolmasa-da 3 nesilneçenli täze Türkmenistanyň ähli sosial hyzmatlaryndan kesmeli bolar. Bolmasa-da şu täze Türkmenistanyň halka ediljek peýdaly gowul nemeler hemmesinden kesilmeli dip düşünýänler. Ýöne şumatky ýagdaýda işläp ýaşap, ýa-ni jenayet eden adamlar soň täze Türkmenistana geçiş döwrüne özlerim kömekleşip şoňa zat edilse, olaryň biraz jezasy ýeňilleşip, belki-de şu özüniň eýleýän maly serişdesi döwletiň hasabyna diňe geçip, ýöne sosial hyzmatlaryny geljek Türkmenistanyň çagylary alyp biler ýaly edilmeli diýenler. Imine şol geçiş döwründe garşylyk görkezlenki has agyr jeza bilen cezalandyrylmaly. Sebäbi ol täze Türkmenistan ol bir halka bähbetli boljak bir döwür boljak. Şu taýda garşy çykan has agyr jeza almaly dip düşünýänler. Şonu aýtjakdym. Sağ olun. Haman kardeşimiz yankı terörizme hizmet eden bilen yankı karşı çıkacak olan täze Türkmenistan'a geçiş döwründe karşı çıkacak olanların arasına hem ayırdı. Täze Türkmenistan'a geçiş döwründäki karşı çıkanlarınki etjek bir işi yankı günäsi hasagır diýip hasap edýän diýdi. Bu arada